Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Gurban. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow 2-nji maýda ministrler kabinetiniň mejlisini geçirip, onuň adatdaky wagtyndan bir gün öň geçirilmeginiň sebäbini maý aýyna köp çäre geçirmegin gödeňinde tutulýanlygy bilen düşünürdi. Bu çärelerin ählisini ýokary derejede geçirmek üçin biz iş wagtymyzy dogry ulanmalydyr diýip Türkmen Döwlet Habargurlugy prezidentiň sözlerini siterleýär. Azatlyk bilen anonim şertde gurlaşan ýerli synçylar şol sany odalyk resmiýetiň bir näçesi ýurtdaky ýygnaklaryň we köpçülik çäreleriniň Türkmenistanyň ykdysady ösüşine esasy büýük dönüşler edýän päsgelçilikleriň biridigini öňe sürýärler. Odalyk Türkmen resmiýeti häzir Awstriýada ýaşaýan Nur Muhammed Hanow Azatlyk bilen telefon söhbetdeşligini bu çäre adamlar siýasatyň oýunjagyny görmek medeniýetiniň Sowet döwründen gelýänligini we juda köp wagt hem serişde ýitirilmegine sebäp bolýanlygyny aýtdy. Niyaz döwründe de şeýledi. Hemen özüm uly idareň ýolbaşçy bolup işlemdi. Saat 8-den başlap gece 9-10-a işledik de. Ýöne günlük köplenç. Haýsam bolsa bir ornatar ýygnak geçirenni hökman taňa degişli bolmasa da çağırýarlar. Bir tapar ministrler meselem otur saatlap 3-4 saatlap. Na günüň ýarty gitýäşeydi. Nur Muhammed Hanow pikirçe Berdimuhammedow hepdede 2 gün ýygnak geçirip, ol ýygnaga barmaly, taýinlik görmeli resmiýleriň adyndan 2 iş günini püçege çykarýar. Prezident beýleklere iş wagtyny dogrulanmak barada tawsyryk bermedinden öň ilki özi hökümet agdalarynyň, beýlek resmiýleriň şol sanyny büdjet edaralarynyň işgärleriniň, okuwçylaryň, studentleriň, pensionerleriň wagtyny we energiýasyny biderek, manysyz çäreler we dawaralar bilen ýele sogurmagyny besetse Türkmen döwleti üçin, Türkmen halky üçin has peýdaly bolar diýip Hanow sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu etet habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanyň hökümeti ýene-de ykdysady ösüş gazananlygyny elan etdi. 2-nji maýda hökümetiň maslahatynda öňe sürülen sandara görä 2019-njy ýylyň ýanwar we aprel aýlarynyň aralygyndaky döwre degişli makroiqtisady sanlar ýurdun durnukly ösüşi barada habar berýär. Agdalan döwrde umumy çerki önümçülügiň ösüş depkini 6,12% derejesinde bellendi. Geçen ýylyň degişli döwrüne garanda önümçülük 6,1% göterildi. 4 aýyň jemlerine görä harit dolanşygynyň möçberi 19,1% artdy diýilip resmi maglumatlarda habar berildi. Şeýle-de Türkmen hökümeti öz hatabatynda agdalan döwürde aýlyklaryň, pensiýalaryň, kömek pullaryň we stipendiýalaryň ortaça hasapdan 9,5% artyp doly möçberde tölenendigini ma'lum etdi. Üstesine owaçylyk we azy önümleriniň önümçiliginiň 4,16% möçberde artanlygyny hökümet habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti 20 ýyldan gowrak döwrüň dowamında ykdysadyýetyň dowamly ötýänligini ýygy derleýip gelýär. Emma milli ykdysadyýetyň kynçylyklary barada ýylada habar bermeýär we inflasiýany düýpden agzamaýar. Emma hökümetiň ykdysady ösüş baradaky pensiýa günkü hasabaty ýurtda azy önümleriniň şol sanda un we çörek gytçylygynyň şeýle-de haritlaryň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň fonunda edildi. 2018-nji ýylyň noýabr aýynda Halkara Maliýe Fondy Türkmenistanda inflasiýanyň ozalkysyndan ýene güýçlenip 9,4% ýetenligini ma'lum edipdi. Şeýle-de Aziýanyň ösüş banky apreliň başynda çap eden hasabatynda Türkmenistanda inflasiýanyň ýene-de güýçlenjegi baradaky çaklamalarını öňe sürdi we hökümete ýylatyň sosial goragy boýunça programmalaryna gaýtadan seretmegi maslahat berdi. Aziýanyň ösüş bankynyň 2019-njy ýylda regionda ykdysady ösüşe beren synynda Türkmenistanda inflasiýanyň şol 9%, umumy çerki önümçiligiň bolsa 6% barabar boljagy aýdyldy. Halkara hatabatynda Türkmenistanyň hökümetine ýylatyň sosial goragyna degişli programmalary, hojalyklaryň real gerdejilerini, ýylatyň alyjylyk ukybyny, işsizlik we garyplyk derejesini hasaba alyp düzmeginiň zerurlygyna öňse çekdi.
Türkmenistanyň hökümeti 2019-njy ýylyň başyndan ozalky ýyllarda girdilen ýeňillikleriň ençemesini, şol sanda gaz, suw, tok muhçulugyny ýatyrdy. Türkmen ýolbaşçylary sosial programmalara niýetlenen döwlet çykdyjylaryny azaldaýan döwründe gymmatbaha guruluşyklara maýa ýatyrmagyny dowam etdirdi we soňky ýyllarda muňa 43 milliard dollar möçberde pul çykardy. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azadkhabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türk hökümetiniň hasabatyna görä Türkiýe barýan türkmenistanlaryň sany barha artýar. Türk hökümetiniň ýaýradan statistika maglumatlaryna görä 2019-njy ýylyň diňe mart aýynda Türkmenistandan Türkiýe sapara giden türkmenistanlaryň sany 23.000 töwerew adama baryp ýetdi. Türkiýanyň Medeniýet we Syýahatçylyk ministrligi ýurda gelýän daşary ýurtlaryň sany boýunça çap edýän maglumatlaryny täzeledi. Oňa laýyklykda 2019-njy ýylyň diňe mart aýynda Türkmenistandan Türkiýe baran türkmenistanlaryň sany 22.672 adam bolup, bu san geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirenine 16% ola ýokary bolýar. 2018-nji ýylyň martynda 19.142 türkmenistanly Türkiýe barypdyr. Bu sanlardan çen tutsaň Türkmenistandan Türkiýe'ye giden adamlaryň sany görnetýän artýar. Bu artış türkmen häkimiýetleriniň öz raýatlarynyň daşary ýurtlara çykmagynyň öňüni baglamak tynançyklarynyň fonunda bolup geçýär. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylarynyň maglumatlaryna görä 29 aprelde Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň işgärleri Aşgabatyň halkara aeroportuna Türkiýe barýan 50 adamyň ýoluny baglady. Edil şeýle waka 27 aprelden 28 aprele geçilen gijede de gaýtalanypdy. Onu häkimiýetler 80 türkmenistanlynyň Aşgabatyň halkara aeroportundan Türkiýe'ye gitmegine ruhsat bermedi. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň 27 aprel günü günnüz ýetiren maglumatlaryna görä, şol gün ýene de 180 adamyň Türkiýe'ye çykmagyna ruhsat berilmedi. Türkiýanyň Medeniýet we Syýahatçylyk ministrliginiň çap eden statistika maglumatlaryna görä, türkmen häkimiýetleriniň ýolunu baglayan raýatlarynyň sany ýurtdan çykmagy başarýan raýatlaryň sany bilen deňeşdirenine ujuýupsyz bolup durýar. Ýöne beýleki tarapdan 27-29 aprel aralyklaryna ýurtdan çykmana ruhsat berilmedik adamlaryň sany Azatlygyň habarçylaryna ma'lum bolan sanlar bolup, tutuş aýyň dowamynda näçe adamyň ýolunyň baglananlygy barada anyk maglumat ýok. Türkmen hökümeti ýurda girip çykýan raýatlarynyň sany boýunça statistika maglumatlary çap etmeýär. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.